Aşgabatda ilat arasında Owadan adı bilen tanylýan hyzmat merkeziniň binasynda güýçli ýangyn döredi. Ýangonyň netijesinde binada yerleşen toy salonu dolu weýran boldy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 15-nji ýanwarda paýtagtdan maglumat berdiler. Ýangyn ýanwaryň 11-den 12-sine geçilen gize döredi. Ýangyna garşy görüş gullugy gelýänçe we ýangyn dolu tündürilýänçe gize saat 3 boldy. Dip vakadan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Gülistan bazarynyň golaýynda yerleşen soňky bir näçe ýyllykda köni binasy ýykylyp täzeden gurulan Owadan hyzmat merkezinde durmuş toýuny gurnajak ýaşlar üçin gözellik hyzmatlary hödürlenip, toý libaslary satylýardy we kireýine berilýärdi. Ýanynyň ýary giýje dörendigi sebäpli vakada adam pidasynyň ölen ýa-da yaralanan raýatlaryň ýokdugy aýdylýar diýip habarçymyz bellidi. Ýanyna nämäniň sebäp bolandygy barada häkimetler tarapyndan ilat köpçüligine düşündürüş ýa maglumat berilmeýär. Ýöne vakadan habarly Aşgabatly telekeçileriň bir näçesi anonim şertde habarçymyza beren maglumatynda ýanyna binadaky elektrik geçirjiginiň gysga çakışmagynyň sebäp bolandygyny aýdýar. Häzir ýangyna garşy görüş gullugy ýangynyň sebäp bolan bölügi resmileşdirip, binanyň ýangyna garşy jogapkar işgärini, ýagny administratoryny soragy çekip başlady. Dip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly telekeçi bellidi. Azatlyň bu barada paýtagtyň ýanyna garşy görüş gullugyndan we polisiýa müdürliginden telefon arkaly kommentariýa almak synanşyklary oňy netije bermedi. Aşgabatda polisiýanyň köçelere gözegçiligi täze ýyl bayramçylygyndan bäri ýokary derejede bolmagynda galýar. Polisiýa işgärleri akşam saat 9-dan soň köçe çykan raýatlaryň şahsiýetini anyklaýan resmi namalaryny barlaýarlar. Raýatlara giýje saat 11-den soňra köçe çykýanlaryň jenaýat hadiseleri bilen aýyplanmak ähtimallygynyň ýokarydygy duýdurulýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 15-nji ýanwarda paýtagtdan maglumat berdi. Polisiýa giýje piýada ýönäp barýan ýaşaýjylardan näme sebäpden akşam çagy köçe çykanlygyny, nire barýanlygyny sorap şahsiýetini anyklaýan resmi namalary görkezmegi talap edýärler. Olaryň erkin gederenje çykanlygyna şüphe bildirýärler. Polisiýa işgärleri ýysyrgynyp raýatlaryň serhoşdugyny ýa-da däldigini hem barlaýarlar. Dip bu barlaglara sedewar bolan Aşgabatly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Polisiýa işgärleri raýatlardan jüýsünde bar bolan zatlaryny çykaryp görkezmegi hem talap edýärler. Eger raýatlaryň jüýsünden nas ýa-da agryny aýyrýan derman serişdeler tapylsa, onda olar polisiýa bölümine alınıp gidilýär. Bu raýatlaryň eli gara möhüre batyrylyp, olaryň el ýyzy ak kagyza basylýar. Polisiýa işgärleri bularyň jenaýatlaryň bolup geçen ýerlerinde ýyz galdyran el möhürleri bilen deňeşdirilýändigini aýdýarlar diýip ýagdaýlardan habarly başga bir Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Habarçylarymyz soňky ýyllarda ýurt raýatlarynyň arasynda endamynyň agyrysyny we ýadowlugy azaldaýan dermanlary köpçülikleýin we dowamly ulanýan raýatlaryň gözegörteli köpelýändigini aýdýarlar. Bu dermanlara garaşly bolan adamlar hem köp, şol sebäpli jüwütünden bu dermanlar çykýan adamlar hem köp. Bu ýagdaý jenaýat hadiseleri bilen hiç hili ara baglanşygy bolmadyk adamlaryň hem polisiýa bölümine alınıp gidilmegine we ençime tagatlap saklanmagyna sebäp bolýar. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz bellidi. Paýtagtda polisiýanyň gözegçiliginiň güýçlendirilmegi we munyň bilen bagly geçirilýän çäreler barada häkimetler tarapyndan açaçan resmi düşündürüş berilmeýär. Azatlyň bu barada şäheriň polisiýa müdürliginden kommentariýa almak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Türkmenistanda şol sanda Aşgabatda polisiýanyň köçelere gözegçiligi täze ýylyň öňü syrasynda has takygy dekabrın 20'lerine güýçlenip başlady. 31-nji dekabr gecesi bolsa Aşgabatda köp sanly dron uçurylyp şähere ýokardan video gözegçilik edildi. Şeýle-de öňki ýyllardan tapawutlykda bu ýyl köçelerde bayramçylyga mahsus haýwanlaryň keşiplerine giren ýa-da olaryň keşfindäki maskalary dakynan raýatlar, olary
surata düşürýän suratçylar saklanyp, polisiýa bölümine alınıp gidildi. Türkmen häkimetleri bayramçylyklaryň we uly çäreleriň öňü sirasynda we dowamında howpsuzlygy güýçlendirilip, köçelere gözegçiligi artdyrýarlar. Ýöne adatça bu ýagdaý bayramçylyklaryň we uly çäreleriň izi süre aradan aýrylýar. Aşgabatyň köçelerine gözegçilik etmek çärelerine gatnaşan polisiýa işgärleriniň ýaşaýjylara aýtmagyna görä, bu gedek gözegçiligiň güýçlendirilen tertipde dowam etdirilmegi paýtagtda jinayet hadisalarynyň şol sanda ugurlyk wakalarynyň köpelendiği bilen baglanyşykly. Polisiýa işgärleri gije saat 11-den soňra köçe asla çykmazlygy maslahat berýärler. Olar gije saat 11-den soňra köçe çykýanlaryň jinayet hadiseleri bilen aýplanmak ihtimallygynyň ýokurdygyny duýdurýarlar. Dip Aşgabatly ýaşaýjy bellidi. Bu waka ýurtda ogurlyk hadisalarynyň ýygynlaşandygy baradaky maglumatlaryň artan mahalyna gabat geldi. Geçen hepde Lebap vilayatyndaky habarçylarymyz Türkmenawatda täze ýylyň ilkinji hepdesinde birnäçe ogurlyk hadisasynyň bolandygyny, hususy awtolawlaryň bölekleriniň we içindäki zatlaryň şeýlede dukanlardaky haritlaryň talanandygyny habar berdiler. Rusiýanyň Ukrainadaky giňerimli çodurşy 2 ýyl ozal başlanaly bäri Rusiýa tarapyndan bir kanun alınıp gidilip bu ýurtda saklanýan 20.000 çemeti çagydan bary ýogy 517 çagy ýygyna gaýtarylyp getirildi diýip Ukrainanyň adam hukuklary boýunça komissary Dmitro Lubinets aýtdy. Ukraina häkimetleri tarapyndan çap edilen resmi sanlara görä geçen ýylyň ahyryna çenli 19.546 çagy Ukrainadan Rusiýa alınıp gidildi. Bu sanlar diňe resmi taýdan belli alınan sanlar bolup hakyky sanlaryň resmi sanlardan epesli köp bolanyny ananylýar. 14-nji ýanwarda Davosda geçirilen Bütün Dünýä Ykdysady forumuna çykyş eden Lubinets 2828 sany uly adamyň şol sany 150 asuda raýatyň hem ýurda getirilenini aýtdy. Biziň wezipemiz hemme adamlary ýygyna gaýtaryp getirmekden ibaratdyr diýip Lubinets aýtdy we halkara jemgyýetçiligini bu ugurdaky tagallalary derhal güýçlendirmäge çagyrdy. Halkara Jinayet Kadiýeti geçen ýylyň martyna Ukraina çagylarynyň Ukrainadan Rusiýa bir kanun deportasiýa edilmegi, şol bir wagtda adamlaryň Ukrainadan Rusiýa bir kanun ekidilmegi bilen bagly uruş jinaýetleri aýplamalary boýunça Rus prezidenti Vladimir Putin hemde Moskwanyň çagylaryň hukuklary boýunça komissary Maria Lvova-Belowy tutsak etmek barada order çykardy. Halkara Jinayet Kadiýeti Putiniň hemde Lvova-Belowanyň bu hereketleri beýlekler bilen we ýa-da beýlekleriň üstü bilen bilelikde gönümel ýerine ýetirmekde aýplanýanlyklaryny aýtdy. Halkara Jinayet Kadiýeti Putiniň bu hereketleri ýerine ýetiren hemde ýokary jogapkärlik wezipanyň talaplaryna laýyklykda özüniň garamagyna we gödegçiligine bolan tawinlygyna, harbalara we raýatlara dürüst gödegçiligi gowşadanlygyny, ýa-da olaryň bu hereketleri ýerine ýetirmeklerine ruhsat berenligini aýtdy. Halkara Jinayet Kadiýetiniň karary Birleşen Ştatlary we Ýewropa Birleşiginiň aglawa ýurtlary tarapyndan goldanyldy. Ýöne bilelikdäki Ýewropa Birleşigi karary Wengriýa tarapyndan petiklendi. Kreml zorlukly deportasiýa aýplamalaryny ret edýär. Rus häkimetleri özleriniň çagylary uruşlardan halas edenliklerini hemde ene atalary we howsarlar tarapyndan iýdilýän çagylary ýygyna gaýtaryp bermäge taýýardyklaryny aýtdy. Bu aralykda Birleşen Milletler Guramasy şu ýyl Ukraina üçin 4,12 milliard dollar meşberini insanperwer ýardam soraýar. Rusiýanyň Ukrainadaky esasy çodurşy 2-nji ýyl dönemine golaýlap barýan mahaly Birleşen Milletler Guramasy uruşdan ejir çekýän Ukrainalılar üçin şeýle-de daşary ýurtlara bosgunlyga çykan Ukrainalılar üçin donorlardan 4,12 milliard dollar meşberini insanperwer ýardam soraýar. Ýurduň içinde 14,16 millionyň gowrak Ukrainaly ýa-da tutuş ilatyň takminan 40 götermi şu ýyl insanperwer ýardama mätäş diýip Birleşen Milletler Guramasynyň insanperwerlik meselelerini urtgoşdurmak boýunça edarasy 15-nji ýanwarda Jenewada aýtdy. Bulardan başga da uruş 6,13 million çemeti Ukrainalyny daşary ýurtlardan bosgunlyk gözlemäge iterdi we Ýewropada geçen ýylyň ahyryna çenli 5,19 million bosgun belli galyny diýip Birleşen Milletler Guramasynyň insanperwerlik edarasy özüniň insanperwer derurluklary boýunça 2024-nji ýyl üçin hödürlän meýilnamasyny aýtdy. Ýüzlerçe müň çaga uruşyň frontçylygyna sebitlerde ýaşaýar. Olar travmalar başdan geçirýärler, gorkýarlar we esasy derurlukdan mahrum edilýärler. Şu faktyň özü bizi elime
elimizde baryny gaýgyrman, Ukraina has köp ynsanperwer ýardam bermäge itermeli diýip Birleşen Milletler Guramasynyň ynsanperwerlik meselelerini utgaşdyrmak boýunça edarasynyň başlygy Martin Griffiths aýtdy. Ukraina şu ýylyň başyndan bäri Russiýanyň agyr howa zarbalaryna sebäp edilýär. Bu bolsa Ukrainanyň asuda raýatdyry üçin adat bolmadyk sowuk howa şertleriniň getirýän kynçylyklarynyň üstüne urgu bolýar. Front çydygyna şäherçilerde we obalarda adamlaryň esasy serişdeleri guturyp olar aman galmak üçin ýardamlara garaşly bolup durýar diýip Birleşen Milletler Guramasynyň edarasy aýtdy. Donetsk we Kharkiv sewitlerine maşgalalar suw, tok we gaz geçirjisi bolmadyk ziýan çeken jaýlarda penag edilýär. Üznüksiz bombalamalar adamlary öz günlerini ýerde minlerde geçirmäge mejbur edýär diýip ol aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň insanperwerlik agentligi umumy ýardamlaryň 75 götürüminiň ýa-da 3,1 milliard dollar meçbirnäki ýardamlaryň Ukrainanyň içindäki 8,5 million çemesi adamy goldaw bermek üçin bölünip berilejekdigini aýtdy. Ýardamlaryň galan bölegi 1,1 milliard dollar meçbirnäki ýardamlary bolsa, bozgunlaryň hem de olary kabul eden ýurtlardaky beýemçi jemgyýetleriň zerurlyklaryna gönükdirler. Olaryň görgüleri inni habarlaryň söz başlaryna çykmaýany bolsa, Ukrainadan bolan millionlarça bozgun henizem gyssawly goldawy mätäş diýip Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlary boýunça ýokary komissary Filippo Grandi aýtdy. Bozgunlary kabul eden ýurtlar goruglylygyň möhletini uzaltmagy we olary jemgyýetiň içine almagy dowam etdirýärler. Ýöne en çemi ejiz bozgunlar henizem ýardama mätäşdir diýip ol belledi.